Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Musulman doganymy sorapdyr. Meniň İsa Peýgamber barada soralarym bardy. Şolara jogap bermeňizi haýyş edýäryn. İsa Peýgamberi kiresde çüýledilermi? Peýgamberleriň içinde ýeketäk İsa Peýgamber jan bermedik, ruhy çykmadyk, ölmedik hasaplaýarlar. Asmana göterildi diýärler. Şol dogrymy? Ahir zaman bolanda İsa Peýgamber geler diýärler. Eger gelse onun gelmeginin maksady näme diýip sorapdyr. Musulman doganlar İsa aleyhisselam düşmanlar tarapyndan öldürilmedi we haja asylmady. Allah Taala İsa aleyhisselamy düşmanlarından halas edip diriliğine asmana götürdü. We İsa aleyhisselam kıyametden täzeden yere uğradylýar. We täzeden dünýä gelmeginin maksadam İslam'a hizmet etmek, haqqy ýaratmak we deccaly öldürmek, batyla garşy görüşmekdir. We İsa aleyhisselam gelenne peýgamber bolup täze şeriat bilen gelmeýär. Peýgamberimiziň şeriatyna boyun bolup Muhammed sallallahu aleyhi we sellemiň ümmeti bolup hökümdar bolup gelýär. Çünki peýgamberimizden soňra peýgamber gelmeýär. İsa aleyhisselam peýgamberimiziň ümmeti bolup musulmanlaryň hökümdary bolup gelýär. Inni bu aýdanlarymyzyň Kur'an-ı Kerimden we sahih hadisden deliline seretsek, İsa aleyhisselamyň öldürilmediginiň delili Allah Taala bu barada Kur'an-ı Kerimde Nisa suresiniň 157-nji ayetinde diýär: "Ve kavlihim inna qatalnal Mesih İsa ibn Meryem Rasulullahi ve ma qataluhu ve ma salabuhu walakin shubbiha lahum." Olaryň biz Allahyň ilçisi İsa'ny öldürdük diýen sözleri onu öldürmediler ve haja asmadylar. Emma olara öldürülen kişi İsa meňzeş edip gorkuzuldy diýär Allah Taala. Ýagny düşmanlary İsa aleyhisselamy öldürmek üçin İsa aleyhisselamyň öýüne gelenlerine Allah Taala İsa aleyhisselamy olardan halas edip dirliğini asmana götürýär. We kapyrlar İsa aleyhisselamyň düşmanlary İsa mukadip İsa aleyhisselamy meňzeş başga birini öldürýärler. İsa aleyhisselamyň göge asmana göterilmeginiň delili ýanky Nisa suresiniň 157-nji ayetinde Allah Taala İsa aleyhisselamyň öldürilmedigini habar berýär. We şonuň ýanynaky 158-nji ayetde Allah Taala diýär: "Bel rafa'ahullahu ileyh." Allah Taala onu İsa'ny öz gatyna götürdü diýär. Ýagny İsa aleyhisselamy diriliğine asmana galdyrdy diýär. İsa aleyhisselamyň kıyametden asmandan indiriljekdiginiň delili Buhari Müslim'de Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Vellezî nefsî biyedihi la yushikenne en yenzile fîkum ibn Meryem hakaman adlan feyeksuru salib ve yaqtulul khinzir ve yad'ul cizye." Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Canım elinde bolana kasam bolsun." Ýagny Allah Taala kasam bolsun. Meryem ogly İsa siziň araňyza adyl hökümdar bolup gelmegi, yere inmegi ýakynlaşandyr. Ol hristiýanlaryň hajyny döwer, doňuzy öldürer, jizyany aýrar diýär. Hristiýanlaryň hajyny döwer diýäni musulman doganlar hristiýanlaryň İsa aleyhisselam baradaky batyl, ýalňyş, yalan dinlerini ýok eder diýdi diýär ulamalarymyz. Jizyany aýrar diýäni İslam döwletinde ýaşaýan Ýehudi we hristiýanlar jizye, ýagny paç tölep ýaşamaly. İsa aleyhisselam gelenne ähli kitap, ýagny Ýehudi we hristiýanlar musulman bolarlar we jizye tölejek Ýehudi hristiýan galmaz. Jizyany aýrar diýäniniň bir düşünürşi şu diýär alimlerimiz. Ene musulman doganlar şu aýdanlarymyzyň ählisi Kur'an we sahih hadislerde habar berilýär we biz musulmanlaryň İsa aleyhisselam baradaky akidasydyr, anancıdır. Elhamdülillahi Rabbil alemin.